Assalamu aleykum we rahmetullah. Wa aleykum assalam. Molana gowmyň? Alhamdulillah usta gowy dämi ýagşymy? Sagmatyň janyň sagmy? Bar bol almalla kuwwat. Diýsä kuwwat. Gowmy ha? Sen näme? Sen näme? Live-de sen näme işiň bar? Aý geň geň soraglar soraýarlar. Hom yzyndan wahabi diýip aýtýarlar. Dogry dämi? Men höwre damarym dartýar. Diýsene diýsinler näme aýby bar? Pygambere diýipdirler. Hom men bir muhtasar okuýan ýerim köketjik bolýanda Darüleftade. Şeýdem hop köke boraýdy. Özi musulman doganlarym Amanullahun tafsir, Mufti Amanullah Ýolma we Mufti Merdanyň okuýan Darüleftasy şe. Biz okuýan kitaplarymyzyň biri Umdatul Kari, Hanefi mezhebiň şerh hadisisi, Fethul Bari, Merkat, Başga Emdadul Bari, Al Bahrul Raik, Fethul Gadir, Al Fetawa Tatarhaniýe, Al Fetawa Hindiýe, Reddul Muhtar. Miziň üstünde gözläňiz, Reddul Muhtar Hanefi mezhebiň muteberterin kitaby. Reddul Muhtar ikilenji miz. Reddul Muhtar Fetawa Hindiýe. Gözüň musulman doganlarym, şu zada Aglaba istiftalar iki hal bolýar, mutabygy mezhebe Hanefi hal bolýar. Ýagny bir fetwaýy görmersiň ki Darüleftaýy goşdan şeý tagsyrylaň okaýan ýerinden çyksyn, ki muhalyfy mezhebe Hanefi bolsun. Göze bir zat Molan Darüleftan daşdan bir köke şeýle daşdan bir namazyň köke. Beter ýakyndan köke. Daşdan bir şeýle berekella. Şeýle ha berekella. Şoför köke berekella. Ha indi boldy. Sen Darülefta şuda Musulmanlar bolýan näme? Biz hadisi kitaplarymyz, bir de fıkhi kitaplarymyz öz mezhebimizinki, bir de fetwa kitaplarymyz öz mezhebimizinki. Bu kitaplar mezahibi muhtelif. Ohm şu da bir zat ki indi köketjek bolýan tafsir şu ki biz işte temrin fetwa we fetwa helt ýakda dogry dälmi? Belki. Indi şunda gözen fetwa heldimizde delilimizi Fil Bedaýy. Bedaýy Senaýy Hanefi mezhebiniň gawy kitaplarynyň biri. Tatarhaniýe, Hindiýe, Şerh-i Ziýadat ki näme Imam Muhammed Şeýbani rahmetullahi aleýhinki. Gel hem ýende bir istifta kökedeýin. Diýdi, Kale Kazy Han, Menba'ul Ulum, Kefayetul Mufti, Hindiýe, Behr, Hanefi mezheb. Gel hem Kenzul Ummal, Hanefi mezheb. Fetavainul Ulum, Aha, gidiber. Bir bir gel istiftada açyp açyp gözäňiz. Şu taýda okudylýan kitaplaryň hemmejigi elhamdülillah Hanefi mezhebe görä hal bolýar. We ymzaýjyk onda Mufti Muhammed Zekeriýa Dehwari hafizahullaň ymzasy ki Hanefi mezhebe şeýle bir gaýym adam şoň üsti bilen bolýar. We indi şu taýda gelip siziň alyp barýan ýoluňyza Wahabi diýip aýýarlar, ýa Mufti Merdani sahabyňka, şolar Allaha gasam şol Wahabi diýýär, bir gelsinler Allaha gasam içsinler, ki Eýnul Ulumy goşt Hanefi mezhepden gaýry fetwa berýär diýsinler, ony biz kabul diýdi. Emma biz Allaha gasam içmäge teýýar ki, ştada Hanefi mezhebe görä fetwa berilýär we Hanefi mezhebe görä fetwa bermekligi bize öwretýärler. Dogry. O mende öz wezipem bilip ştaby gözläp durun käsile Wahabi diýarada biz özümiz sersagt Wahabi bilen hatda hususan ustad şu gaýry mukallelaň adlaýsaňyz damarlar dartjak bolýar. Şon höwre gaty mezhebe paýbent hassas adam da ustad. Dogry. Wallahi hadi bir şuna edeýin diýdim bir etdiler. Jazakumullah. Dünýä ahyryň abat bolsun, beter kabul etsin. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Selamu aleyküm. Aleyküm selam.